Ay, bular bilen yüreğiniz sağaladı. Şu sakal murtuna timar verip akçı koyunuk bilen donun giyip köçe çıkardın ölüyün bakmak lezzeti başladı. Ana şonu yanında güzel yengemi mulaysa haber olsun ha. Dil kuşun uçadın ne derdin ha? Güzel yengeniz şeyle de yeki koy veren okla. Niye gitsem iyimdedir. Ay, gülüşmekten ayırmadın. Yaşlım toyu kutlu bolsun. Kadığınna garrasın. Yaşlarımızda da oğul gıydın ağıtık çoğuluklun, yuğuluklun, toylarını görmek nesip etsin. Tanrı arkadın oradağı. Şu eşeretli durmuşumuza konup gelmek gali bağıt yoktur adamlar. Doğru diyen sakallar. Näme hormatly prezidentimizden janta bolsun. Hak hoslarymyzdan uly bol, kiçi bol. Tuwelime bar aladaty öz halky. Giýje uny aladada. Näme çağazyklanmada, agtyklanmada şu eşeretli günler uzagyndan nesip etsinler. Aydanın elsin Merdan. Yoksa da dilegelli bilegelli deyiptirler. Merdan ne yani? Hani sen bir son kıyadan kitaplarını bize okutturacak deyip kän garaştırdın la ho? Hey onu okap bolmaz mı ka? Sumradağı wakan wagtyny öňüňe ýa-da. Dağı näme? Sen oları beýdip tüýjidi oturmada. Ya şu kitaptan her birimize birini bererdin ya da şu kitabı bir de boydan maşa özüň urun bererdin. Be, şun garasyny hop. Yoksa näme? Şu kitaba bizge mokasymyz gelýär Merdan. Waq şu agtymyzyň toýunyna şu kitaplar size sowgat bermek ýüregimde bar döde. Ýöne Takallaş diýene. Bir altın toyunun kitaba näme dahyly bar? waq şonu bermegiň ebeten tapman otyrna. Yok Merdan. Täze kitabyň toyuny aýratyn tutmaly boldy. Şewişçik toýsaň amma. Ay, gereň bir sevş bolsun. Ýöne men başga bir zat aýtjak bolýan. Aýdy ber Merdan. O da şu at öylenen aklıcağım Kakan Pakir'in at taklany. Kakamın adı mergenni. Adına münasipti. Gatı ökte mergen adamdı. Men bu kitabımda Kakamın ejemiň agyr pajaly günleri baştan geçirenlikler hakynda yazdım. Olaryň ykbaly köp türkmenleriň ykbaly ýollaryndan bir meňdeş boldy da. O döwürler türkmeniň başyndan inen zulm ekeni. Hawa takallaşlar, anha meniň ýazan kitaplarym. Şu kitaplar men bütün ömrümde dörden kitaplarym. Men bulary iki topara böldüm. Bir topara kommunizm düzgünü dören kitaplar. Olar bugün hiç kime gerek gel. Anha bu kitaplar bolsa garaşly ýamna dörden kitaplarym. Men olarda bagtyar durmuşymy suratlandyrdym. Men anha şu soňkadan kitabymy üstünmek ýa-da mertebe diýip atlandyrdym. Men näme sebäpden bir esere ikat takanmy size düşündirip oturmaýyn. Belki siz bu kitabı okan wagtyňyz käbir zatlar bilen razylaşarsaňyz, ýa bolmasa garşy çykarsaňyz. Ýöne jedelli meseleler ýüze çyksa, siz bilen pikir alşmaga hemişe taýyndyr. Taňry ýalkadyn Merdan. Al Murat bu sana. Taňry ýalkadyn Merdan, höwür köp bolsun. Sakallaşlar. Ha. Oğuzı men şu kitapdan özüm bilen bagly wakalar gurrun berýänle. Waq şuna oryan takallaş. Hawa. Men enem bilen atamyň ýüzüni gören adam däl. Öz enem atam aradaky hakykat bilmek maňa diňe 30 ýaşymda nesip etdi. Şoň men işte gatı aladallym.
Men neşir etmeliğinimi baş redaktor ýygyna gaýtarypdyr. Men eterlenme ýene bir redaktor etmeklerini haýyş etdim. Yoldaşlar, bir esasy bir zady unutmalylar. Çap edilýän eserlerde partiýamyzyň, hökümetimiziň öňe sürýän siýasaty beýan edilmelidir. Onsoňam häzirki döwrümiziň gahrymançylyklary, adamlaryň çekýän gaýdusyz zähmeti her bir kitabyň asyl mazmunyny düzmelidir. Yoldaşlar, onsoňam iň esasly halkyň gögünden turajak eserler çap edilmelidir. Akmaz efenç, mümkünmü? Taňa näme gerek? Siz bilen käbir meseleler barada gurrugum bardy. Sen näme? Görüň okmy men jygnap geçirip oturalmy? Ruhsatsız gönü niras tüttürüp gelýän, ha? Men häzir işli. Hani, jaý boşat. Men saňa jaý boşat diýän. Yoldaş baş redaktor, bağışlan. Men eterim boýunça tanqid berlikleriňizi men näde orga edýän? Çak gummol. Akmurad efenç. Gummol şu yerden diýän. Sizin tanqidi berlikleriniz näde orga edýän ýen bolup kim sen? Yoldaş baş redaktor, Merdan zihinli ýazy, on habar alınsa gowurjak. On habar alınıp alınmadyar kimşin ol? Yoldaş Mergenov, mümkünmü? Sen bol diýän men saňa. Gaýdyp şular ýaly Yoldaş Mergenov, men siz bilen gurrugum bar. Hani sen ýygnap başlaýan samaňa garaş? Borbaş. Yoldaş Mergenov, men siziň redaksiýa hödürlen eserleriňizi okudum. Siz meni bagışlaň, o maňa yaramady. Eserleriňizde aýdylýan pikirler ýöntem men düşünmejek bolýan. Siziň eserleriňizde ýaşlary görülle bolajak zatlary tapyp bilmedim. Sen ata-babalarymyz hakynda eser ýazma. Sen gowsy nämet diýsene. Ýaşlar barada köpürek ýaz. Sen Merdanjan häzirki döwrümiziň bagtyar durmuşakda ýaz. Düşündüň dämi? Şeýsen gowur. Gelkimiz dawasy jenjelsiz düşünşek bolary. Men saňa kömegim edeýin. Düşündiňmi? Ey! Sen näme diýýän? Men teň bilen şuň kıýgynakda bellisini ederim. Näme üçin men durmuşyň lezzetinden ganyp ýaşap bilemok. Ýok, gep bu ýerde başga zatlar bar diýdi. Araňa bakma, janyňdan ýerdiňmi? Nire edip tokup gelýän? Howa. Maňa oýlanary inne wagt boldy. Sebebi bu äsirmezlikler, bu başdan sowmalyk. Olar meniň eserlerimde diýen açaçan zatlarymdan, çoňur oý pikirlerimden gorkýarlar. Şoň üçin dilsiz bellikler eden bolup bar eden adamyň puja çykarmakçy bolýarlar. Bar bilýän sözlerim täze ýaşamaly. Täze nädip ýaşajak haçanyň köküňe paltan salyp durkalar. Men şonu kärdeşime Recep aganyň maňaýdan sözlerini ýatladym. Merdanjan göre iki söýüň başyny satyp bilmeýän bir gurrumsok men eserlerime at takyp etmeli iş maňa öwrüçek bolýar. Özüň bir pikir edip göre ahyry heýde biziň ýaşul gojalarymyz gijijik çağajyklar bilen ýüp ýöküp oýnarmy? Ýok, gep bu ýerde düýbünden başga zatlar barada. Olar biziň geçmişimiz bilen bagly bolan ähli oý pikirlerimizi, däp desturumuzy, medeniýetimizi, dinimizi aňymyzdan sowurup aýyrmak isleýärler. Ömrümiň manysy diýip saýlap alan kärimi ütgötmelimi ýa-da boş salygyma seredip ömrümi geçirmelimi? Men özümi ugurumy ýitiren ýalňyz adama meňdetdim.
Öyle adam var mı? Hangi etmesiniz? Kim varıydı? Size ovadan telegrama var. Kapıyı açın. İsteyiniz mi? Salam. Salam. Siz Merdan Mergenov mi? Howa. Sizin adınızda telegrama var. Yine. Nire gol çekmeli? Hayır. Yine şu yeri gol çekeyim. Alın. Bolli, sağ olun. Sağ olun. Telegramman daimi yollapdyr. Olar men owa gelip gitmegimi soraýarlar. Näme bolnuka? İyilik bolsundan herne. Alım. Täze ýola bir bilik berseňizler. Bir bilik. Hawa. Sağ olun. Bana yaşlığa bir bilik berseňizler. Sağ olun. Yönümün gurrun berýän eserim meniň ykbal ýolumda. Ýene atamyň mehrinden galmady kalbymyň hasraty barady bolar. Men enim atam kim? Olar nähili adamlar bolupdyrlar. Men häzir şu gün üçin olar barada hiç ýerden hiç kilim maglumat alyp bilemokdym. Awtobusyň içinde oturan adamlaryň köpüni men tanaýardym. Olar meniň owadaşlarym. Ýöne näme üçindir olaryň ähireti diýen gaýgyly. Birden men gözüm awtobusyň öňkü setirleriniň birine oturan adama düşdi. Men onu tanydym. Ol çopan agady. Garrapdyr. Bir hili kiçelen ýanamapdyr. Çopan ağa bir wagtlar kalhoz meýdanlaryna garawul bolup işläpdi. Ol özüň hökümete berilen işini jüri adam hataplardy. Kalhozyň asy meýdanlaryndan mal üçin bir gysmam ot ýygmana goýmazdy. Bizim bolsa öýümizde 3 tane kel toplaýmyz bardy. Şolary ot tapmak men üçin görgüdi. Ha, yele düşdüňiz mahyry. Biriňen tapmarsyň, baryňy ýygyna daryn. Ha, näme? Yele düşmeni aýtdyňmy? Men seni köpden beri darlap berdim. Ahyr yele düşdüň gerek. Dor gymyrlama. Getir beri kaltany. Gümmorşardan. Çopan ağa otum dökmende. Men yorunca olatızdın. Sen bolsan ay. Çopan ağa. Kaltam nereden lan çopan ağa? Alşam kalkol başlığından alardın. Men yorunca olatızdın içinden yürü. Gümmorşardan. Ne kaltam nereden lan? Men vatlam izine veren de. Çopan ağa men kaltam nere? Sen bol. Halis yürüge düşdün. Ertekin kalkol başlığına aydardın. Han göreli vakaly, siz akıllı bolluňyzmy ýa-da men? Men ýörünjeýim o, çopan ağa. Sen bol. Ha, sen bol. Zatlaň gerek bolsaňam kalkoz başlygyndan alardyň. Men ýörünjelatyň içine girmedime. Kim bol? Ha, ulary olmadyk diýdäni. Haltam nerede çopan ağa? Çopan ağa haltam nere? Çopan, sen näme boğulan kötek gelýän? Seňe başga işiň ýokmy? Han taklyn? Ýaşuly, men näme edip näme goýan bedim gowulýan. Bar işiň bilen bol, ura. Men taňa kimiň näme iş bilen mesul bolmalygyny häzir öwrederiň köpe ýogly düşatdyn. Senne hiç ulakça hormat diýen zat bolmazmy ahyry? Ýaşuly, sen anyňyna ýetmeýän agdyň onumun nurup gaty gitme. Bu jagada olan bilýänmi?
Kalkodun yerinden yorunca gurladı. Sen yalan söyleyen çoban ağa. Men otu bağın aşağından yedim. Yer yığan emekenna. Yığdı öz ata babatından kalan topraktan yığıptır. İki kısımga düşün çağan şey demek bu mu? Yerden bunun kimin perentligini verebiliyemem. Sen bütün nevereğini yığınanda da bunun yarça olabileceği yoktur. Yaşıl sen katı ötök etçen ya Allah. Silanı bildiğine katı kovalardı. Yoksa... Nerede gürleşmeli olsa men var. Nemen allı bir karavul. Haltam bilen oroğum allı. Ber halta filan oroğunu. Helak edip verme ahır boğulanı. Sen bilen başkaça gürleşmeli var. Nerede gürleşi vermen var. Senin tek dur vakali sen ettirsim eteret. Sen bilen başka yerde başkaça gürleşerin. Kur. Men ilki bilen kelleme gelen pikir. Orada ağanın men kakımın kimligini bilýänligi hakynda boldy. Men ertesi ýerilen orada ağany görmek maksady bilen goňşuga gitdim. Ýolda bolsa, daimyň näme üçin maňa ene tam hakynda hiç zat aýtmaýanlygyna gatyrgandym. Olar maňa wagty geler bilersiň, bizden zat sorama diýerdiler. Çüş. Orada. Yarav yigit, näme gıyırıp durdun? Oradagan şäher alyp gitdiler. Haçan geljegin belli de. Men ýüregim bir erbetligi syzydy. Men ýol boýy ağladım. Şol wakadan soň men oradagadan hiç hil habar alyp bilmedim. Maňa kakam bilen ejem baradaky maglumaty bilmek üçin dören ýekeçi ışık olam sönüp duruverdi. Şol wakadan soň men çopan agany süňüm durkum bilen ýigrendim. Häzirki pursatda bolsa diýdi. Ol her näçe erwet adam bolsa-da, men näme üçindir oňa newsim agyrdy. Sebäbi ýaşynyň bir çene baranyna garamazdan ol henidem ömrüniň manysyna doğru düşünmendir. Öwet ağa, şu yerde saklasaňyz da. Bizim obamynyň goloýunyna uly bolmadyk meýdança buğday ekilerdi. Biz şaha bu meýdanyň hoşatyny köp çöplerdik. Buğday syýlamak bu meniň çağlygymdan alan enlikdi. Men hemişe barnyan hatırlar, oğdaşlarımın giyce günü diýmen çekýän zähmet işleri niýrätiň ýakar diýip oýlanardym. Sebäbi özüm açıp gören obam 30 ýyldan gowrak wagt geçenni bolsa, ol öz keşfini düýbünden üýtgetmänni. Hiç kim onun habarym tutanokdy. Habar berýärlerim ýokdy. Hamala ähli zatlar şeýle bolmalyýandy. Tro, men edim lay. Evet. Ana gördün mü? Men urdum lay. Ana urdum. Yok, men urdum. Men edim. Getir menki. Men urdum, men urmaly. Men urdum. Ana urdum. Ana tuttum. Hancıgilerim gelin verik. Men arjak. Neyli? Bolup ot çiğip bolýaňym. Dayı sen kim? Meň adym Merdan, senin adyň näme? Men adım Aman. Merdan canım bir. Salamu aleykum dayı. Korgunmuşsun Merdan canım. Sagaman geldin mi balam? Geldim dayı. Salamu aleykum. Vah balacığım gelipdir balacığım. Yoran öýe girelik. Oho. Merdancan. Salamu aleykum. Sagaman geldin mi oğlum? Tüweleme. Ýa-ni owaň awtowyny garşladyk. Sen ýokduň bilip gaty gynandyk.
Oğlanı görünüp piyada gaýdaýdym men eda. Ha, şeýlemi? Sizem saglyga amanlykmy? Şükür, ýaxşy. Daýdan sen gelersiň diýip ana çörek pişirýär. Howa balacığım, howa. Şeýle. Yer bolýa oglum. Ane, ýür, öýe bir gireli. Ýürüm. Sagaman gelen bolsaň bolýa. Hani, gel bakalım Merdanjan. Merdanjan, ene şu da ağalyň biri, Nur Nepes. Görüşäý. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Tuğuleme Merdanjan. Tuğuleme. Şu neçeni seni görmän arzuwundadım. Ahir ol arzuwuma da yetdim. Bir diýdarym görjekdim. Inni ölsem armanım ýok. Nur Nepes, siz arkayn epleşiverin. Men çayına uğruna çıkayın. Tuğuleme, yigit çıkıp gidipdiň ha. Sagaman gelliň oglum. Al oglum çay içip otur. Vay. Vah, can balam, seni göresim gelip gitti. Inni men hiç ýaňa etmen daýda. Oy, güçjek diýin de seni kim göýerjek oglum? Inni men seni hiç ýerik göýermen bala. Nesip bolsa inni men seni öýerjek oglum, öýerjek bala. Baksana döni. Meňe minni aktyk çoğuluk göresim gelýär balacığım. Nirede bolsaňam başyň dik bolsun oglum. Hani saçaga çoňşujan, çörekler bir gaýrat. Me. Merdanjan. Oğlum. Sen öz hoslarlaryň marady. Hiçler bilýänem dersin. En atam hakkında söz açılandan menin 10 kütüngüm qaqşaq gitdi. Men özüm senin öňüňde günäkär azaplayarım. Allah can, bu günden menin öňümde näme ýazy wakan? Bu waka gaty aýlygan şu waka bolupdy. Men şonna edil mergi keseli alyp bolup sizin kapyňyzdan baryp betbahtlyk getiripdim. Men ýaşulynyň özüni beýle gynap oturuşyna düz gelip bilmän, onuň köşeşmegini isledim. Men dinle oğlum, dinle. Aýtmasam men ýüregim çydanok. Sen kakaň adyna mergen diýerdiler. Men sana bir rowayaty çalymdaş bir wakany gururum bereýin. Allah can, maňa da kakymyň ejem marada bilmek meýser etjek ekeni. How, ol öz gurrumynyň başyny şeýle başlady. Mergen öz obasyna ýaşlaryndan görüş tutuşup uly toýlarda agray galandy. Ýakynly uzakda mergen pelwan isen, onu tanımayan ýokdy. Mergen oğlum, han şuň görüşdedir öz pelwanyň görkedi wakaly. Ine şeýle toýlaryň birinde ol oğul gyýdyna aşyk bolýar. Iki jowanlaryň ýüreklerine söýüp oduly oglap ýanyp başlar. Ýöne bu gyýdyň ýaşlaryndan öz garyndaşlarynyň arasynda adaglanan ýygdy bar bolsa näçe.
Ödüne gowul etken yigitler ho! Bergen pehliwanla göreşşimiz wagt orta çykyp bermenlerle ho! Sen özüň ordun atylla. Bu yerde men günäm ýok. Men diňe gorandym. Oň ilmän galanym gowy. Onsoňlar barygy sen maňa bermediler. Kimdiň tirämiz başga. Düşünýärmi, tirämiz başga. Mergen, näme üçin beýle boldy? Näme üçin? Men bir maňlay gara kenim. Bak ağlamasyny tylla. Tylla. Gel ogdy kimiz gaçaly. Ha, gaçaly. Men gorkýam. Mergen gyýdy owa getirip uly toý tutdy. Ýöne bagtly günler ulawa çekmedi. Gaty bir köp wagt geçmänkä Bolong dok muy çaltırak olayna. Nirapmy? Siz bu yerde bolong men mallary görkün täzelek geleyin. Dursana gyýdy ketme. Gelin can. Biz gidelim derregeler. Siz arkadan gidiyor. İşlere uğruna. Men tennik berim. Kendisi yaşayabilem. Bir deli değilim. Kim aydanın ne? Aklın bir yerinde mi? Benim adamım var. Kimi de adalanan? O seni menden alıp kaçtı. Sen dine men kolmalı. Sen o diyerlen hiç o adam olma. Dur. Dur diyenler sana. Ayrıl. Ayrıl diyenler sana. Gelince karamlı adam. Ben hiç mi vermerim? Gelince diyenler sana. Kömeğe gidin adamlar. Ah! Kömeğe gidin. Kömeğe gidin adamlar. Ona bolca bol gaçaly. Gördü diýen men sana gör. Ece. Oğlum. Mert ol. Kısmattır da. Mergen bu bolan gabahat işe hiç kimin koşulmazylygyny sorap adamlary öýleýine gaýtarypdyr. Öz hasratyny bolsa hiç kime bildirmän. Özüni saklapdyr.
Görem kısmeti. Köp wagt geçmänke gelinin janyna kasteden adamlar ýeke-ýekeden ýok bolup başlapdyr. Olaryň saraly ölümini mergenden görüp owoda myşmyşlar ýaýrapdyr. Ýöne onu gözi bilen gören, eli bilen tutanan bolmandyr. Mergen şu wakadan soň iki owaň arasynda noklunan çöp ýar bolup gezmek islemän dağa gidip şu ýerde de ýeke ýaşap başlapdyr. Hawa gün aýlanyp dursa aylaram geçýär ýyllaram. Köne yaralar bitişýär, wakalar kütülşýär. Mergenin doğun garnaşlarynyň tagallaty netijesinde onu öýleşikledýärler. Ay gün geçip bularyň bir ogly bolýar. 20-nji ýyllar iň bir gowwaly ýyllar boldy. Bolşevikler Şura Türkmenistan'da täze hökümet durýardy. Şura hökümetine garşy gidýän adamlaryň arasynda gan döküşikli sowuşlar bolýar. Dağıtlarının birinde şeyle ağır savaş oldu. Jürgeden geçilýän geçirgeleri ot verilip tutuşu dağın oylu yerleri yanlardı. Tütten derdimden yana bemaları yanlardı. Şatı koştu. Men yeğenim Bayram ağır yaralanıptı. Şerde biraz garaş. Sen meni goýup git. Ben aklımın için görüşmeleriz. Men geldim Bayram, geldim. Geldim men. Sen git. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay görüşürüz. Sen şerde arkayın yat. Men akşama yokman dolanıp gelir. Sen arkayın ol. Men yokman gelir. Bayram. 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 Tur diyen ben sana Bayram. Tur diyen. Men yollaşlarımın ähli sen yalı patollar. Özüm olsa yarar. Ayağımdan deven gülleden sıyrılyan gan bolsa bittigiçe güýjedi. Men jürgeden sagaman çıksam mergenin ýaşaýan kulbetine barjakdygymy bilýärdim.
Mergen. Ey Mergen. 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 Sen Mergen'in oğlu mu? Hava. Bar kalkan çağır oğlum. Derriyor. Hakkım öde yok, basım gelmeli. Şeyleme. Oğlum beni kadarları kovalak belli. Meni bir bu kız yerde gidile. Hani geri kömök et. Men onu başarman. Nemçin? Hakkımdan sorman sen ne etkizleyin? Oğlum, men gidilenin için kalkan sana berekelle aydar. Gel hani, gel dene. Sen men hakkım tanan o. Çıkarı kalmış. Sen beni gidecek mi adı yok? Gizleyecekke. Hedir men seni koku tapşırın. Hey. Türkmen ömrü özümü yıkman şeyle karşılarım mı? Yok, sen Mergen'in oğlu olmalı değil. Mergen'in oğlu olmalısın. Men bu halıma seyret durup bilmezdim. Oğlum, men yaralı oğlum. Bunlar artık gidip bilecekti. Meni sizin kapıyınızın ağzında tutaysalar, sen kalkan avrayına yaman mor. Meni gidil oğlum. Meninni bundan artık mecalim yok. Sen mi? Sen geleydin mi? Men kömök edeceğini biliyordum. Hı? Kim var? Mergen? Mergen? Attan düşünde bağırlaştırın. Satırak olun. Yerde hiç kim yok yalnız. Yürüyen yoluz kamsar. Oğlum. Oho. Evet can. Biten mi? Men tanıdın mı? Men Karlayın. Kalkan men kovu tanıya. Biz bir kaçka ol yapıyor. Sen onu göre ne dersin? Yok, görem o. Bağır lan. Düğününe de kan deyiptir. Oğulcan, sen yok deyip cevap vermeye katı bir kıssını verme. Kan sen döşün bilen eğnine deyiptir. Akçı kuyununa hapalatsın. Bu kan kimin kanı? Han ol? Kim? Kaçık. Bilem o.
Öllaş komisar, oğlancığa degmeller. Mergen bilaýety eýgilige garaşma. O gaçyga kömek berýär. Kakam barýarsyň, sizi bir etişne seret. Yeri. Sen Ullukan oğlan ağır ho. Beýdip ağlap dursan gelişksiz bolara. Oğlandan çalarak öte geçenini aşa goýunyň alyp durmazlar. Sen mergen pelwan oğla. Onu soňam sen şu mat yalan sözleýänim köre hasap görünüp dur ahyry. Men yalan sözlämok. Ey, Eweljan. Sen bir zady düşün. Häzir sen bir gaçka gizläp ör kakany, ejeňi hemme kişiň hopasyna goýýan. Eger biz şu gaçkagy tapmasak, sen kakany ýygnarlar, tutarlar, atarlar. Ordan senin gülýe almaşgalaňda näil bet bagçylyk geler. Men kakam hiç gündenem gorkanok. Sen aşa samsaklyk edýän. Eger biz gaçkagy şu ýerden tutup alyp gitmesek, onu biz mecburi ýagdaýda sen kakany ýygnamaly bolýar. Men kakam alyp gidip bilmersiňiz. Eweljan, biz yüzlerçe, müňlerçe barda dagatine bir teredip gör, maňa ýüze golay eskel garaşyp dur. Men ýokaýyk tutam galdyragada. Atyp goýbersem, olar hädime şu ýerde bolýarlar. Sen şoňa düşünýärmi? Men muny teň daýyň bolan soň, size gowsy bolsun diýip aýdýan. Senin aladaňyz edýän, Eweljan, şoňa düşün. Saltyrak bolmaly, wagt gidýär. Ýollaşlanmyň gahary gelip başlady, Eweljan, gaçkagy nirde girilýän bolsa gowluk bile aýt bile. Kakyndan gowup şo gaçkak. Dowam et. Senden adam ýal soralyga keterliňi goýdy jogap ber. Hanol. Bolay nirede gidiledin? Bolay diýil ýa. Hani? Konkret sorayan hani? Nirede gidiledin? Yarım. Taşın qaban. Aňadan bar. Şonal. Okuyup qaldım. Tut. Düren var, düren. Çek. Sandırak. Çekti yanlar. Öýeti. Mergen. Ha. Mergen, bu men Garly. Sen näme men tanamadyňmy? Assalamu alaykum. Mergen, gowy ýagdaýlar. Tanış bol. Harby komisar Volodin. Salam. Mergen, tüwelemi oğlum ýigit çykypdyr. O benim gözleýän gaçkymyzy tutmagy uly kömek berdi. Men oğlum? Owo, ol it oğluny biz köpden bäri gözläp gördük. O sen oğluňam hopasyna goýdy. Ýöne biz wagtyny gelip ýetişdik. Eweljan ähli zady bize bolşy edip aýdyp berdi. Tüweleme gowy oğlum bar. Netip bolsa men Eweljan'ı ölüm bilen alyp gidip, oň ula adam bolmak üçin elimde bar neder. Mergen. Senmi? Tüweleme oğula yetiştirip bilipsen. Yok. O meni tatanok. Diýmek men oğlum gapymdan bilen mihmany size beräpdirdi. Bu şeýle bolýar. Heley, bu men bilimden önüm perdentmi? Aklyň aýlan Mergen. Sen aýdýanyň näme? Diýmek men tohumda ilkinji dönüp peýda bolupdyr da. Hud şeýle bolýar. Sen heley, baraýa gir. Allahyň hak üçin Mergen degme, bulyň tek çağa ahyry. Kaka olar sen emejemi alyp gitjek diýdiler. Men şoň üçin aýtdym, mende günah ýok kaka. Men senden aýrylasym gelmedi.
Taşlan yaraňyzy, taşlan. Evet, ejeňi nöýet? Ey Karl, Allah sen günäňi açdy. Goý bermeň öýmegele mihmany. Bergen, sen oýnadyňa dälsin. Yolcan, oğlum. Dile. Merhem. Kalk. Bergen, aklına gelmesin oğlum öldür. Kädir oğlum, kädir. Bırak, gayret et hani. Mergen, kömeledim. Men öldüm. Çıdacak bola oğlum, çıdacak. Vay, vay, Mergen. Bergencan, Allah'a kutulmana deme. Bende hiçbir günah yok. Sen oğlum beni öldürecek olmadın Bergencan. Öldürme, yalvarıyorum, öldürme beni. Allah haksın. Seni öldürenine diyecek deli toğlu. Buraya Bergencan, sen oğlum beni öldürecek olan neredir? Yararlı iyiliğine gün yok. Kaydıp şöylerde görüneyim mi karanlığa da? Buraya. Onun ben rahat demedim. Sen oğlum hiç... Bunlar! Buraya. Bir can gitti, bir can gaýdyp geldi. Ejeň seni dünýäge getirdi, o biçäreň ýoğluny, kakaň seni maňa dolap getirenden soň bilip bardy. Men Mergenden ötünç soradym, o bolsa maňa ogluma serit. Obadaky durdy ýegenme goşurarsyň. Eger biri bolsam, siz özüm taparym. Öwel can men elimde can berdi. Onun kaka meni bağışla diyen son sözler men şu adam kulağımda yanlanıp dur. Men bu olan vakalam değil şayadı oğlum. Men şu vakadan son ot bilen yarının arasına özüm bilmänle şu vak yatıptır. Özüme gelimden soň sen garnaşlan gözle vurulum. Sonra bir dur diýegenin eýrany göçünni bilip kaldym. Onsoň men seni öz ýegenime tapşyrdym. Sebebi meni Sovet hökümetine karşı giden hükmünü severe sürgün edildim. Ben hainlem şondan boşak gelişim Merdancan. Men kakama näme boldy? Sen kakaň arada belli bir aýdylýan zat ýok. Biri eýrany geçipdir diýse ýene biri goňşy owa seňipdir diýe. Ben oğlum
şo taýda 3 tan tümmegiň barlygy welin. Hakykat. Merdanjan. Günämet oğlum, günämet. Men senin başyňyzdan bilen musallat boldum, men günämi öt oğlum. Öt günämi. Men hasratdan dolu kalbimi egitmek üçün bar güýjüm bilen algadym. Ýaşulynyň aýdan üçdümmigi bolsaň, ho men oglun kam ol üçdümmik gubyryny görüpdim. Ýöne şol üçdümmiň aşagyna kimleriň ýatandygyndan habarym bolman soň, o ýerlere känmir ünsem bermändirin. Adamlar o ýerden geçenlerine el götürüp ayet töwir edýärler. Wakatyl şol üçdümmik meniň enemiň, atamyň, doganymyň madarlary bolsa näçek? Men çağlygymda Orar aganyň munyň kimiň perdentligini bir bilýämiň diýen sözleriniň manysyna indi düşünüp galdym. Men enemiň, atamyň, doganymyň ruhlaryna aýat okudum. Olaryň jaýlarynyň jennetde bolmagyny beýik Allah Taala'dan dilek etdim. Yalrap doğan gün menin göwnümi ötürdü. Geleceğime umit bağladı. Awa bu waka şeýlerak gutarupdy. Ondan bäri bir näçe ýyllar geçipdir. Niçeme ýyllar horluk çeken türkmen bugün öz garaşlygynyň özüýürni görýär. Bagtyarlykda ýaşaýar. Biz ýaşlylara şundan ýokary nähil bagyt gerek. Ata-babalardan gelýän ýol ýörelge eýerip, bugün kun ýaşlylara ulfylygan bar, hormatam bar. Ine bugünem Mar welaýatyna 20-nji halk maslahatyna barýar. Bu halk maslahatynyň hormatly prezidentimiz ýaşlylar bilen wajyp döwlet meselelerini çözer. Geňeşli biçilen non gaýsa bolmaz diýendir türkmen. Prezidentimiziň biz ýaşlylara maslahat salyp mesele çözmegi agdy birlikden, arsal döwletden şandyr.